Alemi berzahyň hakynda sorag boldy. Alemi berzah nirde? Dykgat ediň musulman doganlarym. Şu wagtky bolup duran älem jahanda dört ýerde ýaşaýyş bar. Bir ýaşaýyş bar, eneliň göwresinde. Bir ýaşaýyş bar, şu biziň ýaşap ýören ýerimiz. Bir ýaşaýyş bar ýeriň aşagynda. Bir ýaşaýyş bar alemi berzahda. Eliň eneliň göwresinde dogrulap durla. Millionça, millionça eneliň göwresinde çagajyk dogrulap durla. Bir wagt bizi dogrulap durla. Bir ýaşaýyş bar eneliňki biz taýda ýaşap gezýäs. Bir ýaşaýyş-da ýeriň aşagynda. Bir ýaşaýyş bar alemi berzahda. Alemi berzah diýdigi alemi erwah diýdigi ruhlaň mekany şu zady. Allah Millet Newi rahmetullahi aleý Mejmuatul Fetawasynda şu gürrüňi açyklap aýdypdyr. Gawy adamlaň ruhlary A'la Illiýinde bolýar, depede bolýar ýagny. Teleke adamlaň ruhlary ýeriň aşagynda Sijjinde bolýar diýipdir. Kuranda gelýändir, galyban Weýlül lil mutaffifinde we ma adrake ma sijjin gelýär-a. Şu sijjin diýenler ýeriň aşagynda bir porsy daş bar diýýär, teleke adamlaň ruhlaryny şo taýda saklaýarlar diýýär. O zaman wagtyky bir adam jany çykmaly bolýar, Aňyrdan Hezreti Yzraýyl aleyhisselam 500 däne perişde bilen gelýär. Gawy adam bolsa, gawy perişdeler bilen, ýagny hoşbu, owadan, hoş-mylaýym, mähriban perişdeler bilen gelip, gawulyk bilen şul adamyň janyny alyp-da barahym, alyp çykýarlar gögüňe diýýär. Bu gitýär diýýär, arşa garşy. Allah subhanehu we taala sežde etmeden çürim. Osam o taýda sežde edip, ýamaşjadan bu taýda ýuwga salyp, zat edip, osam şu suratynda ýaňky Gabrystana garşy alyp barýar kala ýakyn gawy adamda beter hoş bolup kaddimuni kaddimuni diýip aýtýardy. Çalamazlyk äkidiň meni, çalamazlyk äkidiň meni näme öwde jennet bar. Çalam äkidiň diýip aýtýardy hoş bolup. Onam şondan şo suratynda barýar gabra jaýlaýarlar. Ohamma bärde barsyň aň goýmaly zatlar goýup depesinden gum guýarlar şol tuada ruhuhu diýipdir pygamber Hudaýjan. Şä gawy adam ruhy adany şo ruh öwrülip jesede girýär diýen şu zada. Osam şo tada Üç däne soraga şo jogap bermeli. Üç däne soraga jogap berenden soram, ýamaşjadan şu ruh çykyp gitýär diýýär. Niräk? Älä illiýinde bolýar. Mekany şo tady. Ýöne şo tada näme nygmat bolsa, eýnen şo gabyrda bar. Gabyrdaky bar zat-da o tada bar diýýär. Eýni bir adam şu wagt basyrganýaň-a bilýäň. Basyrgananda sen ýatyň hiç zatdan habaryň ýok ýalak. Görseň bar ahym şol adam sen daşynda gören hiç zat ýok ýalak. Jesedi ýaty. Adam ýatanda ruhy çykýar-da. Şo ruh çykanda şu gidip ruh görýär. Görseň dodagy uçuklap turýar. Görseň barahyň gönenip turýar. Görseň jenneti görüp turýar. Görseň hopugyp turýar dämi? Eýnen şo suratynda gabra girenden soram ruh şoň emmanyna girip, üç däne soraga jogap berip, ýamaçlanyp çykýar diýýär göňe. Şo alem berzahda ýaşaýar. Şo taýda näme nygmat bolsa, näme görse, näme eşitse, näme ýagdaý bolsa, eýnen şol enekas tapýar. Nire? Gabyrda ba ýalak. Ikisiniň arasynda ýene parhy ýok diýen ýalak-da. Düşündirip bilýänmi? Ozam şu aýdylýan gürrüň bar ahym. Ölä aýan dirä gümän diýmesi bardyr türkmeniň. Şoň iki manasy bolup başarýar. Ölä aýan, ýagny olar iki alem berzahda aýan görüp durlar jenneti, jähennemi. Ölä aýan diýdigi näme? Ýagny äp-äşgär görüp dur diýdigi. Dirä gümän. Biz heniz göremzok. Biz dogry imanymyz bar. Onda-da biziň imanymyz gören adam bilen parh etýär-de, şeýle dälmi? We bäzen ahadyslarda-da geligli, şi biziň ölä aýan dirä gümän diýenlerini düşündirjek bolýan-da, biziň şi bolup ýörşümizi, ola bizden habary ýok. Biziň şi bolup ýörşümizi şu ölen adamlara, gawy adamlara habar berýärler diýýär. Ölen adamlara habar berilýär diýýär. Biziň bolup ýörşümiz oglan uşagy bolup, agtygy bolup, çawly bolup gezip ýa-da, biziň şi bolup ýörşümiz şolara habar berilýär, biziň bolup ýörşümiz gawy bolsa, olar bize doga etýärler diýýär. Eger, ýagny Allaha şükür etýärler diýýär-de. Eger bolup bersen teleke bolsa-da, bize şola şol tada näme etýärler diýýär. Doga etýärler diýýär Allah, şony hedaýat et, öldürmäwer meger ki dogry ýola gelsin diýip, şeýle bir ýagşy dogany etýärler diýýär. Emma näme, her gaýta bir älem-de jüdägäne görä, enäň göwresinden biz habarymyz ýok. Biz enäň göwresinden habarymyz ýok. Ýeriň içindäki gabyrdaky ýatan adamdan biziň habarymyz ýok. Bizde gabyrdaky ýatanda bizden habar ýok. Älem barzakdaky ýatan adamada biz olardan habarymyz ýok, olar-da hakykatda bizden habarly ýok ýagny. Ine näme ýaňky suratynda ýöne habar ýetirilmeklik ýagny suratynda bolmaklyk ulamala bar diýipdirler. Bu boldy gawy adamlaň ruhy. Hom gawy adamlar şo tada bolýarlar. Bir adam mundan ölüp baranda, täze ölýär bir adam, otam şo gawy adam ölen adam bolsa, munda ýaňky merheleler bilen şol adamlaň ýanyna iberýärler diýýär. Otam beýle gawy adamyň öňünden çykýarlar diýýär otam. Ow, falany gelipdir diýip. Eý şo biz birin, birini görenimizde nägadar hoş bolýas, falany gelipdir diýip. Ondan-da beterräk, käräk hoş bolýarlar diýipdir pygamberimiz. Bir adam täze ölüp baranda, gadymky ölen adamlar şoň öňünden garşy çykyp, ow, falany gelipdir, falany gelipdir diýip, beter hoş bolýarlar diýýär. Onsoň şondan garşy çykyp, hal-owhal soraşyp, dünýeden soraýarlar diýen. Dünýede näme habar? Falany näjre, falany näjre, falany näjre, hadysda gelen zatçy, falany näjre diýenlerinde, ýaňky täze gelen adam näme, falany, falany öldi diýip aýtýar diýýär. O ölen bolsa, siziň araňyza ne gelmäpdir? Adam musulmanmyş-da. Onda biziň aramyza gelen, ha, onda şol jähenneme garşy iberilen bolmaly diýip aýtýar diýýär. Indi gawy adamlaryň jaýy asmanda, olaryň mekany külden jüdägäne. Hoş, mähriban, kökgür soraşyp, hal-owhal soraşyp, şo dada hoşluk bilen ýaşaýarlar. Her kim öz magamyna görä şo dada jenneti görüp durýar. Her kim öz, hä, derejesine görä şo dada Allah Tagalaň nygmatlaryny şeýle görüp durýar. Umumy suratynda musulmanlar suratynda. Buny gawy adamlaryň gürrüňi. Teleke adam bolsa näce? Teleke adam bolanda, Hezreti Izraýyl aleyhisselam bir höwre gaharly, gazaply, 500 däne perişde Hudaý saklasyn, her haýsynyň elinde tokmakly, ol ýaňky, näme ady bir häki bolýan, tikenli, ýaňky çüýli zatly bolýan bir, he? Gorz diýilýär hawa. Şon ýalak zatly gelip, höwre gaty suratynda muň janyny alyp, Şondan göňe çykjak bolýarlar diýýär, göňe çykjak bolanda muny gapylar muňa açylmaýar diýýär. La tufattahu lehum abwabus sama diýýär Kuranda. Gapylar açylmaýar muňa, göňe çykmana ejazy ýok. Muny etege äkitýärler, şu etekde teleke-teleke ýagdaýlary kökedip, soran Dabarahym ýaňky suratynda gelip Dabarahym jesedi ýuwga salypdyr, zat etdir, alyp barýarlar. Şonda gaty gygyryp, men nirä alyp barýaň, men nirä alyp barýaň diýip diýýär, gaty perişan bolýar diýýär. Pygamber Aleyhisselam şonda diýipdir, Eger şoň gygyrgysyny bir adam eşitse, ynsan bilen jynlardan başga hemme kişi eşidýär diýýär. Eger ynsan eşitse bihuş bolar diýipdir Pygamber. Eger ynsan şony eşitse, bihuş bolar diýipdir Hudaý saklasyn. Otam şonda şonluk bilen gabryň üstüne eltýärler. O şo suratynda ýaňky ýaly gömelleri şo ruh öwrülip gelýär, üç däne soraga jogap bermeli, jogap berip bilmeýär. Ondan soňam şu ruhy äkitýärler ýeriň iňki etegine. Teleke ýer, teleke adamlara, kafir adamlara, munafyk adamlara, imansyz geçen adamlara şo taýda keplemeklige ejaza ýok diýýär. Bir-biri bilen kepleşmeklige ejaza ýok. Olar şo taýda bolýarlar, şo taýda her kim öz derejesine görä, her kim öz eden telekeligine görä şo jähennemi görüp durjak, eýnen şo taýdaky bar zat näme bolýar? Şol gabyrda-da eýnen bolup dur. Ýöne Ibrahim bolsa, sada düşüm bolsa, Gabryň özi şo alemi berzah diýseňde bolýar bir taýdan. Näme diýip? Şon her bir zady ki şo depede bar, eýnen şo gabyrda bar. Her bir zady ki teleke adamlar ýeriň eteginde görüp durlar, şo sijjinde eýnen şo gabyrda bar. Ikisiniň arasynda bir fakat bir bode, ýagny bar mesafeti bar diýen ýaly. Emma görmekligi gezek galsa ikisi-de eýnen bir zady görüp durýarlar, bilip bilip durýarlar, eşidip durýarlar diýip. Otam şo suratynda alemi berzahyň jaýy şo suratynda gawy adamlaryňky depede bolýar. O teleke adamlaryňky nirde bolýar? Etekde bolýar diýip. Elbetde, gabryň hakynda, gabryň azabyň hakynda muhtelif ahadyslar geligili, kişileriň hemmesini oturyp tetbik berjek bolsaň bi bir mutakassyz ulamalaryňky. Ýöne Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň ýaňky şol Mejmutul Fetawasynda şu beren fetwasynda we başgaky okaýan zatlarymdan düşünenim şu mowzuň hakynda şähetde. Wallahu a'lemu bis-sawab.